Size ýaşaýan obamyzy görkezeýin. Ýagny biziň ýaşaýan obamyzyň merkezini. Şu şäherimiziň merkezi umuman Sakarçäge etrabynyň merkezinden uly däl. Jemi iki sany ulurak köçesi bar. Bir gapdalynda bir uly ozero bar diýmeseň, galan zady. Bärde ine bar, restoran, kafeler ýerleşýär. Şeýle-de şu köçäň sag tarabynda biziň şäherimiziň iň gymmat jaýlary ýerleşýär. Olar bir million dollar ýa bir ýarym million dollar diýip durýar. Şu ýerlerde köplenç konsertler zatlar geçýär. Esasan mesny şu amerikanlar özleri üýşýär. Bilemok nädip habarlaşýanlar ýöne her hiljek çäreler geçirýärler. Häzir şu taýda bar kanal geçýär. Aňarky ozerodan Bärik suw geçirilen. Şo kanalyň ugrunda-da birnäçe lodkalar, katerler durýar. Şo taýda gymmat jaýlarda ýaşaýanlaryň köpüsi şo taýda katerlerini goýýarlar-da, öz öýüne girip gidýärler. Bäri bolsa park. Plýažyň gyrasynda parkjagaz, gde şaşlyk gowrup, barbekýu zat edip oturyp bolýar-da şu taýda. Umuman biz почти günde şu taýa gelýäs. Indi şu taýda kiçi kafejik bar. Oturyp deňiziň, deňiz-ä däl bu indi welin, Kenarda wagtyňy geçirip bolýada. Haladyňyzmy?